Aleyküm selam. Gowmy balam, gowmy? Ýagşy janym sen kanday? Ýeşim. Ýagşy doňýan meňki. Ýo doňanok. Şu an normal görünýän hem hemme zat normal sebäbi başga telefondan açdymlaý. Bu gün öz telefonym däl. Eserler owa damagym agryp. Aralykda öksürük bar ýalan gep. Eee nime ýalňyş gepledim. Normal diýen efir. Ha? Kotak normalny efir. Kotagyňy alyp. Meňki normalny adam. Kotagyňy alyp. Adamlar meňki doňýamy normalnymy? Men Serdar Täşliýew. Men karoldyryn. Men Serdar näme? Wandam Täşliýew diýýär. Men Wandam Täşliýew. Men karoldyryn adamlar. Islam. Normalnymy? Doňma etme ýok hemmede bolýa. Aşkym. Kotak diýdiňä meň jogabymy eşitmediň kotaňy alyp boýnuňa tak. Takaýynmy? Takyp görkez daway janym. Ah aşkym bir tanem. Bir tane agzynada sokup çykar. Oh. Ýakşyr. Bunu sen agzyna, agzyna sokmaly maňa ýakşmaýar saňa ýokuşady bu ýakşady. Ýaman korkunç da Islam. Mundan mundan soň meň adym Mundan soň meň adym Yslam dälde se meň adym Yslam Täşliýewdir ýadyňdan çykarma bolýamy? Bor. Meň gözleme seret meň gözlem nähili çiş meň nähili ýadawdygymy görýäňmi şu wagt men iki gün Bilýän ýatmadym. nähili ýataňok ýat ýatmalyda gije sagat üçde kofe içmäne gitmän ýatmalyda ho seni hiç kim zorla tutanok. Söýgülimden aýryldym. Wah janym. Şoň ýaly söýýärdim bir. Gezek berjek. Şuny aýryldym. Ol puly gowy görýän eken. Ol puly saýlady, meni saýlamady. Boldy da şol. Aý diýdim ine. Aýtmaly da ho ejeň men puly bereýin dur şu pul diýip. Hawa men diýdim. Näme Men diýdim. Men diýdim Serdar Täş, men Yslam Täşliýew diýdim. Men korol diýdim, men ösüp barýan ýyldyz diýdim, meni efirlerde görýärler adamlar diýdim. Men geljekdäki ýyldyz diýdim. O bolsa ýok diýdi. Men diýdi pul saýlaýan diýip bar meni taşlap. Birim-de doňýar. Soň? Aý boldy şu gün aýryldyk polny. Onda sen ýene günüň maňa galdy hä? Aý senem uzakda-da seň bilenem zat edip bolanakda ýöne diňe zat telefonda. Men doňýanmy şu wagt? Ýok Islam doňsaň men maňada doňýaňa. Waleýkim salam hemme gelenler waleýkim salam. Eý ýeke ýeke salam berip bilemok bagyşlaň opş salam opş krug çet hemmäňe salam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz canlarım nasılsınız? Arkadaşlar ekrana çift tıklayın lütfen 150 kişi. Ýok Serdar Täşli niýen aýdaýyn. Serdar Täşliýe jaň et diýdim, jaň etmedi häzir özi bilen ýüzbe-ýüz gürleşerin şonda düşünişeris. Hä diýdim efire gel diýip. Ine sen şu ýazyşýan. Teşekkür ederim. Ýagşy işler kanday. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Çüllü beneklerim. Hadi ekrana 3 defa tıklayın. Herkes 3 defa tıklarsa geçeriz. Şu wagt ine Serdaryň özüne ýazyp otyryn. Dur jaň edeýin. Gara Telegramda da interesno dur. Serdar! Eyvah. Alla öýdýän bagly. La meňki gowy işlänokda meňki. Islam Täşliýew meň adym. Men täze ösüp. E bu bilat nä nemeleň LGBT-leň baýdagyny goýupdyr a. Bular şolar gara boý diýerler. Diýen aýtma. Merhaba. Bu bolýa. 10 minutda. Bu bilet bara. Göze. Goýun göze goýun zadyny. Telegram like. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Ýeňňeler hoş geldiňiz. Hani iki gaty. Elik telefondan izleýäňmi? Yo. Arkadaşlar beşer kişiden birer gül alabilir miyim? Gurban spasibo. Malika şatyr. İyiyim sen nasılsın? Evet ben şatır. Arkadaşlar son iki kişi. Arkadaşlar son iki kişi, son iki kişi, arkadaşlar son iki Üç gün kişi. ben aytmalım ay şimdi ben. Blin, arkadaşlar Aytmadan son iki koyacak kişi. Üç gün. Son bir sana çift Malika. alalım. He. Sen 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 Serdar Teşrif tanıyan mı? Yo men sadece İslam tanayan. Yo Serdar tanıyan okma efir et yana bile o şey tah oynayar. Ey koy sana ey bir derek kuru etdi. Bas. İslam geçen saparam aýtdyň, ine häzir Serdar bilen PK atjak diýip efirden çykyp gitdiň. Biz, Video paylaştın. biz dur biz e, zat bilen e, efirdedik. E, kim o Meryem Gül ablayla deň gelemok görsem tanaýan tabii ki de täli göremok ýöne ýüzüni. Alo o ake. Yo. Sen o oğlun kim oğlun kucaklaştı avtobusun içinde video paylaştın. Vay men iň ýakyn dostum ha. Öyle mi? Engel ki daha sonra avtobusta kucaklaşıyor. İşte ben bunu yaptım. Hakikaten o. Ey çüllü berek ibany dostum diýe. Yego. Söýgülimi çykar. Parmaklan. Nerede? Eger bar bolsa. Bunu geçmeyin ceza verme için. Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız? Eke teşekkür ederim. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın 135 kişi. Ondan düğün men yoktu. Ceza yok. Mun mun geçmedik ceza yok. Adam Ana. Düğün men yoktu. Sen ne misin? Aa, aa. Mike Mun Tyson hoş geçmedik ceza geldin. yok. Komediyayla. İslam. Düğün ne ettin Filtre yok İslam? elimde filtre. Ne lütko şeyle. Kotak sana. Kotak yet de kotak. Şey İzin yok. Sesim yap gerek. Evet. Full depo taarruz Bir de kafamıza da horlama iniyor Bu hayatın heyecanı heyecanı yok Bu hayatın heyecanı heyecanı yok Bu hayatın heyecanı heyecanı yok Yok Kırk iki katı. İki katını Arkadaşlar, bıraksaydın ha, 42 bir, ton. bir gelme mümkün adam. Kimin kaçarı geleceği belli değil. ha. Boss, VIP, 5, 5, 10 tane adam var. Onun birden bir yöne daha çıkıyor. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Biz yaşayan bir öldüremezler Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler Herkes delirmiş Serdar Teşri. Sen bilen efir etmeli ya karo çemek. Bol aç şu ada gelecek şimdi ama. Serdar. Yo, e, sen Serdar Teşri. Men E, X90 mı ben sen? Ha. Sen şundan sonra gidecek mi? O kendi etip bileme bir saat etçe krasto ya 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 yüzü yüzü gördüm mesela o. Ama Derya kutlu oldu mu? Neresi? Men ne bileyim ama Derya gidip gördün mü? Gatyado bu, gatyado. Barmakla. Açmalı derdin de yatıp duyunca alaymalı da İslam özün üçünden bir. Açmadan bolma ya. Ne biçim böyle nasıl? Açmadan. Hana çan İkili edelim. İkili ikili edip bilmez tabi birbirimize. Vah canım ben çülü bereyim. Ay bugün var ya hem hem küçüğün yatam okuyayım sevgilimden ayrıştım. Ay hop sen be üstüne de hem ya Söygülü yok. Mende de söygülü yok. Gel ikimiz söygülü bolalı. Sen bana çıdamayan Malika. Bor deňek göreli. Yöne möne den men men istilim yok orak. Şu men, şu men nähili edýänkä diýip men sen bilen söygülü boljak. Soň çykyp ýaýynda aýdyp berjek näçe santimetr. O bu hemme zady aýtjak. Haçan söygülü bolýan men bilen. Men arkadaşlardan Ha, hiç çydam. hiç bilmeýän. Hiç hiç ýürem ýaman ýuka. Sen Hiç. ben bile sevgili vardı. Arkaýyn men ýaly efir edip bilmeýäň sen çydamaýaň maňa onda efire ýagdaýyň galmaýar. Deňäp görmeli. Şuny deňäp görmeli boldy. Meň boýum kelte dä o meň boýum kelte diýip 1.80 meň boýum. Hä seň boýuň kel muň seň boýuň kelte diýä kelte maňa bolan ha sen ölýäň diýä. Şu deňäp göreli Islam başga çykyş ýok. Her şey ýalan aleýkim essalam her şey ýalan müň žito müň geçmesek jeza berip bilemzok 28 level bolupsyň dünýäleri atdyň müň geçeýli. Boýuň näçe bir 65. Islamyňky 16 santimetr. Kellesi hem pokka. Nämäň kellesi? Her şey alan. Aý ýok. Kim adyňy üýtgetdiňmi? Uý podpis. O Joker aýagyna. Isa hoş geldiň. 15 sekund. Uzam uzam. 8 sekund. Ah bin olsaydık ya. Vegas спасибо kesene bereket. Olmadı ya. Bin olsaydık arkadaşlar. Gel gel. Vega sende şimdi eldiven var. Eldiven var Gol sende. gol gol getirelim. Şulaydımdır la yine bir. Parmaklan bu geçmedi. 171 kişi ekrana çift tıklayın arkadaşlar. Mənəm, mənəm Türk, önümə gələn hür, danışam indilə, hər gün bir ilə, bərkiyə qadağalarım, doğrana dilim ili ilə, mənəm Hem Joker 50 näme gerek şiarsa 50 soramaydı o. Nämedir 50 sorayan Allah aşkına. sahibi mülkətim, türkdür qanım, yer üzündə Aleyküm selam Serdar Teşif. Sesimi kamanından bıraktı o değil mənəm değirmən Kırmızı gözlərim çalkalayıp salaram bura toz toz duman mən Vermərəm aman mən bir bax heybətə Tanınaram qeyrətə Bağlıyam risalətə Babək kimi dovranamaya cüsarətə Düşəmə cəsarətə Mübarizəm Başıma 40 ton 40 ton. Verin vətənə vətəni mən öncədən bir çoxunu bəliyərəm Qoyanam qana türkümü məliyərəm Mənə qolcu quşlar Rəqs eləyir Nereden teşekkür ediyorum. Oo Yalkap. Beyler. İki katı.